Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalarynyň we konsulluklarynyň öz ýerine ýetirmeli borçlaryny ýerine ýetirmeýänliklerden şikaýet etmek üçin ýörüýte taýýarlanan tekst bilen tanıştyrmamyzdy dowam etdirýäris. Bu edekki taýýarlanan tekst biziň Büyük Britaniýada ýagny Angliýada ýaşap ýören watandaşlarymyz üçin ýetlenen bu hatyň tekstini watandaşlarymyz şol Büyük Britaniýanyň häkimiýetlerine uğratmaly. İlk bir okap çykyn. Häzirki görkezjek teksti. Ondan şo taýyp öz goluňyzy çekmeli, ýagny adyňyzy, familiýaňyzy ýazmaly. Indi biz nämeden şikaýet etýäs? Geçen gepleşiklemde de düşündürüşüm ýaly. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalary şol tanda Büyük Britaniýada ýerleşýän ilçihanasam kanun boýunça, Türkmenistanyň kanuny boýunça da hem halkara konvensiýasy boýunça da ýerine ýetirmeli borçlaryny ýerine ýetiren oklar. Indi biz şu ilçihanalary we konsullukları nädip işledip biler? Dogry düzü kanuny görä nädip şolaryň borçlaryny ýerine ýetirer ýaly edip biler? Başga çäre galmady. Indi diňe şol ýurtlaryň öz häkimiýetlerine ýüzlenip şol ilçihanalary we konsulluklara basyş görkezler ýaly etmeli. Başga ýol ýok. Şol ýurtlaryň häkimiýetleriniň o da şo borçlarynyň biri şu öz territoriýasynda ýerleşýän daşary ýurt diplomatik edaralarynyň işine de gödäwçilik etmek. Şonam odaly bilen şol ýurtlaryň daşary işler ministrligi ýerine ýetirmeli, içeri işler ministrligi hem parlamentiň belli komitetleri şunu işem alyp barmaly. Indi Türkmenistanyň hem ilçihanalary köp babatda ören köp meselede öz borçlaryny ýerine ýetiren oklar. Asla Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky raýatlarynyň aladyny eden oklar. Onda bular näme üçin asla ýerleşýärler, daşary ýurtlarynda näme edip berler, gitsinler, gümlerini çekip şol diplomatlar digetin gelýär da. Ýöne bulary biz işletmeli. Şoň üçin indi şundan beýle biz şular ýaly arza etmek kampaniýasyny alyp barmaly, iýdigi derli. Şo ýurtlaryň häkimiýetlerine ýüzlenmeli. Indi Türkmenistanyň hökümetine ýa Türkmenistanyň ilçihanalaryna ýüzlenenin peýdasy ýok. Bu haramzadalar bagyşlaň bolyn, işlejege meňden oklar hiç çaçan adamyň aladasyny etmege bilen oklar näde etmeli? Etmek niýetleri ýok. Şoň üçin etmek niýetleri ýok bolsa şolaryň niýeti dörer ýaly etmeli. Şolarda şolar ýaly niýet dörer ýaly etmeli. Onam basyş görkezip etmeli. Indi şugunky hatym, şugunky taýýarlanan hat ýankaýdyşym ýaly Büyük Britaniýanyň daşary işler ministrligini üçin ýetlenen, içeri işler ministrligi üçin ýetlenen, hem parlamentiň belli komitetleri üçin ýetlenen. Şo hatam siz ene men şu video ýazgymyň aşagyndan taparsyňyz, ene ol hat şular ýaly bolup görünür. Ene bu hatyňam ýok gorsunda, ene şu iberilmeli adresleri durur. Şol e-mail adresler bu haty ibermek üçin hem siz sizde elektron adresiňiz bolmaly, ýagny e-mail ýaşyk diýilýän ýörüýte bir adres bolmaly. Ýok bolsa onu bilýänsiňiz, näde açmalygyny men geçen gepleşiklemde de aýtdym. Şo ýanky gmail.com, yahoo.com, hotmail.com, mail.ru, yandex.ru diýilen ýaly bir giden serwerler bar. Şoňa girip elektron adresini açyp bolýandyr. Islendik ad bilen döredip bolýany. Iň esasy zat şol döreden adresiňizi soň ýa tutmaly, hem şonu ulanýan paroluňyzy ýa tutmaly. Ondan soň şol e-mail adresiňize girersiňiz de şo taýda hat uradylýan bir penjerejik bardyr, şonu açarsyňyz. Ne şolar ýaly penjereni açarsyňyz, soňra şoň ýokarky setirine ne şu taýda görkezlen adresleri ýekeme-ýeke kopýalap şo taýda goýarsyňyz. Ýöne ýene bir gedek ýaly şunu şey diýip alyp kopýalamaňda şolary ýekeme-ýeke kopýalaň, şonu dogry düzü bolýandyr. Bolmasa gitmez. Şonu hersini aýry-aýrylykda şey diýip alyp goýun. Ýene de bir gedek gaýtalaýan bu adresler Britaniýanyň, ýagny Angliýanyň daşary işler ministrliginiň, içeri işler ministrliginiň hem parlamentiniň degişli bölümleriniň adresleri şolaryň, şu e-mail adresleri. Şolary näçe hatarlap goýdan goýubermeli şu taýda. Ondan Büyük Britaniýanyň Ashgabatdaky ilçihanasynyň e-mail adresi bar şu taýda. Olaryň bilhinip ýaşdan onam goýdum. Indi şey diýip adresler goýup bolangyzdan soň adresiň näme ýanky hatyň ady bolmaly şu taýda. Şu hatyň adyny şu taýdan alyp goýaýyn ne şol ady. Hatyň öz ady içinde bardyr. Şonam kopýa diýip ne şu taýda tema diýilen ýerine goýun. Ondan soň aşagda hatyň öz tekstiniň goýulmaly ýeri bar. O taýdan goý ne şunu tutuş şey diýip kopýalap şey diýip alyňda tutuşlugyna şo taýyp goýun. Ine
tekst koymalaryny koýduňyz. Indi ondan soň siziň etmeli zadyňyz şu ýokarda haýsy gün uradýan bolsaňyz şo gün görkezin. Indi maýyň 6 sip ýazyly bolýan. Ine köne neme san şonu haýsy gün maýyň 8-nemi 9-nam haçan iberýän bolsaňyz şonu üýtdirdiň şu taýda. Ondan soň biradarak aşağı gaýtsaňyz şu hat kimiň iberýänligi hakynda adamyň ady bardyr. Ol adam üýtdirip öz adyňyzy goýun. Familiýaňyz, adyňyz hem oçustyňyz, oçustyňyz goýun. Ondan soň oňa aşagynda siziň registrasiýa edilen adresiňiz bolmaly. Siz nirde parapiskada ýa registrasiýada duran bolsaňyz, şonu şu taýda hökman görkezmeli sebäbi adresi görkezilmän uradylýan hatlar çynnakay kabul edilen ol anonim hat bolýar. Şoň üçin gaýrat ediňde şu hatyň içinde öz adresiňizden görkezin şo ýaşaýan ýeriňizde Britaniýada nirde siz uçotda duran bolsaňyz. Ondan telefonuňyzdan görkezilsiň ýa-da şu taýda görkezin olam meseleni ýeňilleşdirýär. Eger şol edaralar siz bilen güni telefonda habarlaşak bolsalar, şu telefonuňa şolar habarlaşar ýaly edip telefonam goýun. Goýmasaňyz gelse onu goýmanan bilersiňiz. Indi şu adresi görkezmek üçin siz şu taýda legal ýagdaýda, ýani kanun esasynda ýaşap ýören adam bolmaly. Siziň pasportuňyzdan möhlet gutarmadyk bolmaly, wizaňyzdan bolmaly siziň eliňizde. Şonda siz kanuny bozmaýan adam hökmüne ýaza bilýäňiz. Eger siziň pasportuňyzdan möhleti gutaryp ýa wizaňyzdan möhleti gutaryp şu taýda näresmi ýaşap ýören bolsaňyz onu bu haty uratmaň, sebäbi onu siz näresmi ýaşap ýören adam hökmüne olaň ünsin çekýäňiz. Şoň üçin indi ýene etmeli zat onuň hatyny birinji abdatyna girerseňiz içine şu taýda ýene de şu ýokardaky ad bardyr, onu üýtdirdiň, öz familiýaňyzy, adyňyzy we oçustyňyzy goýuň şu taýda. Ondan soň hatyň iň aşagyna baryň. Iň aşagynda da şu taýda da ýanky ýokardaky ad durandyr, onu üýtdirdiň de öz familiýaňyzy, adyňyzy we oçustyňyzy ýazyň. Indi boldy ana şol. Ondan soň şu hatyň edil aşaky ýanyna şu haty urat diýip bir düğme bardyr. Send ýa atprawit diýip şoňa basaňda uradyp goýun. Ana siziň bar etmeli işiňiz şul. Adamlar inni şul işden sizem garada galmaň. Biz şul işi köpçülikden etmeli. Ödem şu çäräni biz iýlik derli alyp barmaly. Islenlik meselede häzir şu ilçihanalar ýa konsulluklar öz ýerine ýetirmeli borçlaryny ýerine ýetirmese, biz şolaň üstünden şular ýaly iýlik derli şikaýet edip durmaly. Şol siziň öz ýaşap beren ýurduňyzyň häkimiýetlerine ýüzlenip şunu iýlik derli etmelini biz. Bolmasa bular öz erkine etjek adamlara, etjek işgärleri meňdeşdäl. Olar Türkmenistanyň ilçihanalarynyň hem konsulluklarynyň işgärleri Türkmenistanyň raýatlarynyň töleýän salgytlaryna aýlyk alyp oturýarlar. Bu ýal-ýaglaram Türkmenistanyň halky üçin bir iş eden oklar. Esasy etmeli işlerem olarky gepleşiklemde de belli geçişim ýaly. Siziň pasportlaryňyzy täzeläp bermeli, olaň sizi ýurduň içine uratmagy haky ýok üçin kanun boýunça şolar ýaly. Siziň ýurda gaýdyp gitjek bolýaňyzmy? Siziň ýurda gaýdyp barmaňyza ýol bermeli, şoňa kömek etmeli. Samolyotlaryň, uçurlaryň ýanky gatnawlaryny ýola goýmaly. Sebäbi bular Türkmenistanyň hökümetiniň ýerli wekilhanalary bolup oturýarlar. Türkmenistanyň alyp barýan siýasatyna şolar kelleti bilen jogap bermeli. Ol bir edip bilen dog ay Türk ani hökümet bize etdiren ok diýmeller. Siziň özüňiz hökümet. Ine şu idara ba, şu diplomatik idaralaryň özleri hökümet idarasy. Şolar etmeli. Ondan gene biziň çağalarymyz kötenip berler. Türkmenistanyň içinden pul alyp bilen oklar. Diňe bir çağalarymyz da Türkmenistanyň islenlik raýatynyň ýurduň içinden pul almagy haky bar. Olar ellerine Visa karty ýani Master karty diýilen ýaly halkara kartlaryny, bank kartlaryny ulanyp berler. Şolar Türkmenistanyň içinden näçe meşhurda en atasy ýa kimdir garnaşy bir pul uratsa şonu almagy haky bolmaly. Şoňa da häzir bular mümkinçilik görenoklar Türkmenistanyň hökümeti gadagan edip oturýar. Şolan bir kanun, şu cinayet şolan edip oturanda. Şonam talep etmeli Türkmenistanyň ilçihanalarynyň, konsulluklaryndan siziň talep etmäge hakyňyz bar. Şular şoň aladasyny etmeli. Şu kadar ýanky pul iberilmelerine ýol açmaly. Şu diplomatik idaralaryň etmeli işi şol. Daşar ýurtda ýaşap beren raýat közenip beren raýatlaryň aladasyny etmek şolaň borjy. Ýani biziň adamlarymyz ölýär daşar ýurtlarda şu günler hatam pandemiýa döwründe. Şolaň jetedinden ama habar tutanok şular. Nirerdir, nähil ýagdaý edilipdir, şoň jetedinde iýede çykanok şular. Ýene de görgüli biziň adamlarymyz şu taýda üýşüp baryp şolar jaýlap şoň aladasyny edip berler. Ýöňü bilen hökümetiň işi şu. Öz raýatlarynyň aladasyny etmek. Näçe adamlar gyrylyp ýatyr şolaň birinden hem habar tutanok. Nähil ýüzü bararlyk. Tutuş dünýä boýunça şular ýaly ýurt ýok. Şoň üçin adamlar indi beýdip oturma.
gayrat edince şu jagada taýýarlanyp berilen zady bir ediňini. Ene şu günkü meňe şu ýüzlenme bilen etjek çağırışym şundan ibaret. Biz berip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.